Gepleyer Azatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylova gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Täze 2018-nji ýyla geçilmegi bilen Aşgabatyň döwleti tegişli dukanlarynda 1 litrlik gaplanan ahal ýagy odalky 3 manat 40 teňeden 4 manat 40 teňeçeli ýokarlandyryldy. Odalky tarýda öwrülen 1 litrlik gaplanan bahasy 3 manat 40 teňe bolan ahal ýagyny döwlete tegişli dukanlarda üstüne geçmeýän gymmat bahal harytlar goşup ýylata satandyklaryny aýdyp Aşgabatly ýaşaýjy Annagul daýda şeýledýär. Bir wagtlaşka ahal ýagynyň gatlaryna geçmeýän köýködir, süýjüli içkileri, mineral suwlary, başga da geçmeýän, ýa bolmasa ulanyş mögületi geçip barýan ady harytlaryny goşup berýärdiler. Döwlete tegişli dukanlardan bir wagtlaşka ahal ýagyny alanymda maňa 1 litrlik bahasy 1 manat 20 teňe bolan haýa suwuny hem-de 1 litrlik bahasy 1 manat bolan arçalyk suwuny goşup bir wagtlaşka ýagy 5 manat 20 teňe düşürüp berdiler. Şeýle-de bolsa ahal ýagyny ulanýarlygym üçin şol ýagy gözläp üstüne goýulan harytlar bilen satyn alýardım. Indi bolsa onuň döwlet bahasy 4 manat 40 teňeçeli ýokarlandyryldy. Onuň bahasy 30 götürümden hem agdyrak ýokarlanda da ol dukanlaryň tekçelerinde uzak durar öýdemok. Tedawi bu haryta halkyň isleýän ak pamyk, altyn ýagy ýaly ýakmaly ýaglary öý biýkeleri ödeýän halap baranoklar. Olary öý şertlerinde ýakyp ulanjak bolsaň, 2 günläp öýden ýagyň ýanan ýakymsa da aýrylmaýar. Şol sebäpli öý biýkeleri ahal ýagyny satyn almaga çalyşýarlar diýip bolaýdýar. 2018-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan aýlyklaryň, kömek pullarynyň, çaga pasobiýalarynyň döwlet tarapyndan 10 götürüm ýokarlanjakdygy aýdylypdy. Häzir ilat şol ýokarlanan pensiýalar kömek pullaryny çaga pasobiýalaryny alyp uradylar. Emma 10 götürüm ýokarlandyrylan kömek pullarydyr çaga pasobiýalarynyň döwlet tarapyndan ady harytlaryna we beýleki senagat harytlaryna galdyrylýan bahalaryň ara tapawdyny ýapmak üçin juda ujypda aýdylýar. 2017-nji ýylyň dowamında döwlete tegişli dukanlarda konditer önümleriniň hem beýleki adyk önümleriniň hem bahalary bir näçe galdyrylyp, olaryň belli bahasy hem ýatdan çykyp gitdi diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Hemişe bahalar durnukly bolardy. Şekeriň bahasy 3 manatdy. Emma ol häzir 5 manata çeli ýokarlandy. Gandyň 1 kilosynyň bahasy 8 manat. Şeker ahal ýagy ýaly hoçalyga gündelik gerek bolup durýan adyk önümleriniň hususy dukanlarda has hem gymmat satylýandygyny hem ýaşaýjylar bellärler. Şeker hem ahal ýagy hem hususy dukanlarda 7 manatdan satylýar. Garadan narxlar belli bir narxda durman ýylaty juda kötüýär diýip Annagul aýdýar. Türkmenistanda ýylatyň tarp ediş koordinasy barada hiç bir maglumatyň ýokdugyny, bular ýaly maglumatlaryň döwlet derejesinde gillen saklanýandygyny hem ýaşaýjylar bellärler. Sebäbi döwlet derejesinde halkyň aladasy edilýändigi barada bir zat aýdylýar. Iş ýüzünde ýylatyň hal ýagdaý barada aladany döwlet döwletçileri başlaryndan aýlap urdular. Işsiz aýlyk günlükde ýylat nähile güzaran aýlasa aýlap bilşine görä ýaşamaly diýip ýaşaýjylar nygtýarlar. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleyer Azatlyk radiosu hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň täze okuw ýylynyň başlap mektep ýaşyna ýeten çağalary okuw salmak üçin olaryň çağalar wagyna gatnanlygy barada guwanamanyň talap ediljekdigi aýdylýar. Türkmenistanyň Kronikasy neşiriniň ýazmagyna görä, bu baradaky görkezme geçen aýyň ahyrynda ýurduň bilim ministrligi tarapyndan ýaýradylypdyr. Egerde gurrun gidýän dokument tüdürlenmese, onu çağanyň orta mektebe alınmagy bilen baglykda dürli kynçylyklaryň ýüze çykyp biljekdigi hem ma'lum edilýär. Azatlyk radiosu ýokurdaky maglumatlary ýurduň degişli resmi edaralaryny we resmilerini ne tasdikladyp ne de inkar etdirip bildi. Galberse de bu ýurtda çağalar wagynyň bahalarynyň tas 10 ýese gymmatlamagynyň we hökümetiň büdjet işgärlerini, prezidentlerini çağalar wagyny bermek üçin basyş edilip başlan döwrüniň ýa-ýanyna gawat geldi. Ýatlyk geçdik. Geçen ýylyň oktýabrynda ýurtda çağalar baglarynyň aýlyk tölegleri Aşgabatda 10 manatdan, vilayatlarda 8 manat bolanlygyndan 80 manada duýdansyz ýokarlandyryldy. Bu bolsa ýurtda enatalaryň köpüsiniň nägililigini, Daşowuz vilayatyna prezidentleri çağalar bagyna gatnaýan raýatlaryň ençemesiniň protest ýürüşlerini geçirmegine sebäp boldy.
Gymmatlymagyň netijesinde çağılar bagyna gatnaýanlaryň sany hem azally. Misal üçin daşyňyzdaky bir çağılar bagyna uzul 200-den gowrak çağı gatnaýan bolsa, olaryň sany birdenkä 15-e ýetdi. Enatalar onsuzam durmuşyň gitdigiçe gymmatlayan döwrünü goşmaça çykdyjylar etmäge gruplarynyň çatmaýanlygy üçin çağılaryny öýdal galmak kararyna gelendiklerini aýdýarlar. Munuň ýa-da bilen ýurdun ähli künjeklerini döwlet edara kärhanalaryny işleýänleri prezidentlerini çağılar bagyna öwürmek goýunça basyşlar edip başlanyny, yerli ýolbaşçylaryň geçirýän ýygnaklaryny, çağılar bagyna öwürmedikleri işden kowulmak haýwaty hem atylypdy. Türkmenistanyň kronikasy mektebe gitjek bolýanlardan çağılar bagyna gatnanygy baradaky güwänamanyň talap edilip başlanmagy hem boşap galan çağılar bagyny zor bilen doldurmak maksady bilen edilýändigini aýdýar. Sözümizin ahirini bellesek, Türkmen emeldarlary we mediasy ýurtda çağılaryň eşiretli ýaşaýyş üçin ähli şertleriň döredilýändigini, olaryň ýurdun geljegidigini öňe sürseler-de, ýurtda dowam edýän ýagdaýlar we olaryň enatalara ýetirýän täsiri hakda ne maglumat ne de düşündiriş berýärler. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk Radiosu efirde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurwan. Türkmenbaş şäherine häkimetler telekeçilere hususy dukan gurmak üçin yer bermek planlaşdyrýarlar. Ýöne dukan yerlerinin yerli telekeçilere däli eýtem ýurdun başga regionlaryndan gelip dukan urjak telekeçilere berilmeginden arada bildirilýär. Türkmenbaşly telekeçiler hususy dukan üçin yer bermek gurrugynyň geçen ýylyň dekabr aýynda çykanlygyny we şu günler çynargap ýörenligini habar berdiler. Plana göre dürlü sowda dukanlaryny gurmak üçin her telekeçe ortaça hasap bilen 2 sotuk ýagny 200 kvadrat metr meýdany bolan yer bermek nazarda tutulýar we häzir bu ýerleriň beriljek adamlarynyň deslapky sany ududylýar diýip Azatlyk Radiosu bilen anonim şertde söhbetdeş bolan yerli telekeçe aýtdy. Göz öňünde tutulýan hususy dukanlar Türkmenbaş şäheriniň awada böleginde däli eýtem kenar diýen böleginde gurulmaly. Telekeçileriň gurrun vermeklerine göre dukan gurmak üçin bölünip beriljek yerlerde ýa şol yerleriň golaýyny odal şäher häkimliginiň ruhsady bilen gurulan hususy dukanlar bar eken. Emma ol dukanlar soňky 2-3 ýylda dürli sebäpler ýa bahanalar esasynda ýykylyp aýryldy diýip adynyň aýdylmalygyny soran telekeçe aýtdy. Indi häkimetler şol ýerlerde hususy dukanlar toplumynyň gurulmagyna razylyk berýänliklerini aýdypdyrlar. Emma yerli telekeçileriň bu mesele boýunça uly nägileligi bar. Sebäbi Türkmenbaş şäheriniň häkimligi yerli telekeçileriň dukanlyk yer üçin beren ardalaryny kabul etmeýär. Olary siz senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agzasy däl. Şu sebäpden size yer bermek bolanok diýip jogap berýärler. Netijede Aşgabatda ýa Daşowuzda hasap alynan hemde senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agzasy bolan uly firmalar Türkmenbaşda berilýän dukanlyk yerler aljaklaryň sanawyna girdilýär. Türkmenbaşdaky yerli telekeçileriň biri Azatlygyň siz näme üçin senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agzasy bolmaýarsyňyz diýen soragyna şeýle jogap berdi. Senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agzasy bolmak üçin orta hasapdan 6000 manat tölemeli. Emma bu diýilýän pul tapyp agza bolanyň bilen hem iş gutarmaýar. Telekeçiler birleşiginiň agzasy bolan firmalary ýokardan basyşgan. Mysal üçin 5-nji ady öýünlerinden bu hili firmalary meýletin tölemeli etdiler. Men şol tölegi töläp bilmedim we öz firmamy yapdym diýip howpsuzlyk ýagdaýy sebäpli adyny aýtmalygy soran telekeçe aýtdy. Türkmenbaşly telekeçiler häkimetleriň telekeçiler birleşiginiň agzasy ýa agzasy däl toporlara bölmeginiň, agza bolanlara artykmaçlyk bermegiň bir kanun hereketdigini aýdýarlar. Sebäbi firma ýa iş açan adam öz işini resmileşdirende onuň firmasy ýurdun ýeketek reýestrine hasap alınýar. Bu ol firmanyň ýurtda kanun edaradygyny we telekeçilere berilýän ähli hukukdan peýdalanmagy haklydygyny görkezýär diýip 60 ýaşyndaky telekeçi Azatlyk Radiosyna aýtdy.
Balkan vilayetinde kuakalar yakyndan eýderleýän ýaz Amanrat Bugaýyň pikirine görä, Türkmenbaşda yerli telekeçilerin almaly yerleriniň beýleki regionlardan gelen telekeçilere beriljek bolmagynyň arkasynda ýatan esas sebäp ýurdun hususy pudugyny döwlet tarapyndan öredilen monopoliýa bilen bagly bu ýagdaý beýleki şäherlerde hem gaýtalanyp biler. Yurtda senatçılar ve telekeçiler birleşigi diýilen guramanyň monopoliýasy emele geldi. Şu monopoliýada häzir özüniň isleýänini edip ber. Türkmenbaşda ýaşaýan yerli telekeçiler şeýle monopoliýanyň emele gelmegi bazar ykdysadyýatynyň kanunlaryna ters gelýär diýip pikir edýärler. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 17-nji maddasynda jemgyýetçilik birleşikleri kanun öňünde deňdir diýilýär. 47-nji maddada bolsa, her bir adamyň telekeçilik we kanunyna gadagan edilmedik gaýry ykdysady iş üçin öz hukuklaryny we emlägini erkin peýdalanmagy hukugy bardyr diýilýär. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalaýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Siziň bilen efirde men Döwlet Baýhan. Türkmenistanyna Türkiýe barasynda gepleşýänleriň telefonu kesilýär. Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna Türkmenistanyň ýygyderli ýagdaýda gelip buğuşan maglumatlarda ýurtda raýatlaryň öz arasyndaky telefon gürrüňdeşligini Türkiýe barasynda söz açylan makaly telefon aragatnaşygynyň kesilýändigini bildirýärler. Türkmenistanyna şeýle ýagdaýlara duş gelýändigini Azatlyk radiosynyň yerli seçmeleri bilen bir hatarda Türkiýede işleýän käbir türkmen zähmet migrantlaram tasdiklaýarlar. Adynyň anonim galmagy şerti bilen bu temada Azatlyk radiosyna internetiň üstü bilen Türkmenistandan maglumat beren bir näçe raýatyň aýtmagyna görä, olar öz tanyş bilişleri bilen ýa-da daşary ýurtlardaky migrantlar bilen telefonda gepleşýän makaly haçan Türkiýe barasynda gürrüň gozgolanyna derrew telefon aragatnaşygy kesilýär. Türkiýedäki Türkmenistanyň zähmet migrantlarynyň arzu bu temada Azatlyk radiosyna beren interwýusynda dogrudanam telefondaky özara gepleşiklerde ýa-da ýurtda MTS şereketiniň yapylmagyndan soň şeýle ýagdaýa köp duş gelýändigini aýdýar. Arzu Türkmenistanyň tanyş bilişleri bilen telefonda gepleşen makaly özara gürrüňiň arasynda Türkiýedäki durmuş şertleri we şol wagtyň özünde de iş mümkinçilikleri barasynda söz açylanna telefon aragatnaşygynyň kesilýändigini öňe sürýär. Şu taýda birine jaň edeňde aňyrdan SMS ýazyp durýar. Aman doan beýleki zatlary gürrüň bermedi. Men ilki wagda Türkmenistanyňkylar bilen gepleşýän makalym näme üçin telefondaky özara gürrüňiň kesilýändigini düşünmedim. Soň tanyş bilişlerimden muň sebäbini soradym. Olar diňe bir daşary ýurtlar bilen däl, eýsem ýurdun içinde hem özara gürrüňlerde Türkiýedäki ýaşaýyş we iş mümkinçilikleri barasynda söz açylanna derrew telefon aragatnaşygynyň kesilýändigini düşünürdiler. Olar muny özara gepleşikde beýleki zatlar diýip kodlaýarlar. Maňa intak telefonda gepleşmänkäk öňünden beýleki zatlar barasynda gepläme, bolmasa telefon aragatnaşygyny ýene keserler diýip duýduruş berýärler. MTS'm yapypdyrlar. Owal MTS sim kartynda gepleşen beýle ýagdaý bolanokdy diýip Istanbuldaky türkmen zähmet migrantlarynyň arzu Azatlyk radiosyna beren interwýusynda sözleriniň üstüne ýetirýär. Gepiň erdesine görä ýatlap geçsek, mundan owul Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna gelip gowşan maglumatlarda Türkmenistanyna ýurda dolanan käbir migrantlaryň ýa-da Türkiýedäki zähmet migrantlarynyň hostarlarynyň hususy mobil telefonlarynyň elinden alınıp bağlanýanlygy, telefonlarynyň dinlenýändigi we şol wagtyň özünde de sosial mediada hem olaryň ýyzarlanyp soň özara edilen gürrüňlere görä soraga çekilýändigi hem habar berilipdi.
Türkiýe Türkmenistanyň migrantlaryň ýekkin edýän esasy ýurtlarynyň başyny çekýär. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň hasabatyny naky çaklamalara görä, diňe 2016-njy ýylda resmi ýagdaýda özüne hasaba alynan Türkmenistanyň migrantlaryň sany 30-40 müň töwereginde. İstanbuldaky hukuk geňeşdarlygy firmalary bolsa 2012-nji ýyldan bäri ýurtda kanuny ýagdaýa geçmäge synanşýan köne pasportly ýa-da wize möhledi geçip bir kanun ýagdaýa düşen Türkmenistanyň migrantlaryň sanynyň yüzlerçe müňe baryp ýetýändigini belleýärler. Türkiýanyň ýokary okuw jaýlary edarasy bolsa ýurtdaky daşary ýurtly studentleriň sany taýdan Türkmenistanyň 3-nji orunyna durýandygyny bildirýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündüligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. McMaster Amerikanyň Birleşen Ştatlary mundan soňky hüjümleriň öňüni almak üçin ruslaryň asryň mekirliginiň üstüne açmaly diýär. Aqtamyň ýokary derejeli maslahatçysy McMaster ABŞ-nyň milli hukuklygyny goramakda edilmeli iň esasy wezipeleriň biri, Orsiýanyň bütün dünýädäki saýlawlary mekir gatnaşygynyň üstüne açyp, Moskwanyň mundan beýlek demokratik prosesi badak salmagynyň öňüni almakdyr diýdi. Biz bu çylşyrymly gatnaşyk strategiýalaryna garşy durmagyň tärilerini tapmaly diýip Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trumpyň hukuklyk goýunçy maslahatçysy McMaster 2 ýanwarda Amerikanyň Sesi kanaly bilen aqtamly geçirilen interwýuda aýtdy. Orsiýet bu täze wehim ulanmakda, ýagny halklaryň arasyna ala salyp, olar oňşma diýaly jemgyýetleri birek-birege düşman etmek üçin ýalan maglumatlary, propagandany we sosial media gurallaryny ulanmakda gaty ussatlaşdy diýip McMaster aýtdy. Birleşen Ştatlaryň aňta ullukları ýanwar aýyny öz seljermelerini çap edip Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň Birleşen Ştatlarda geçirilen saýlawlary täsir ediş kampaniýasyna buyruk berendigini aýtdy. Täsir ediş kampaniýalarynyň Birleşen Ştatlaryň saýlawlaryny onamdan gaçyrmagy, Trumpyň demokrat garşydaş Hillary Clinton'a ziyan ýetirmegi we Trump'a ýardam bermegi gödüňini tutanyny aýdyldy. Ýewropaly resmiler hem öz saýlawlaryny şolsany Fransiýada, Ispaniýada we Britaniýadaky Brexit saýlawlaryny Orsiýetiň olara gatnaşmagy synanşanyny aýdýarlar. McMaster Orsiýetiň baş goşýan pişesini suratlandyrmak üçin asryň eserlik diýen söz jüpüne düşýär diýär. What we have to do is come up with a way to deal with this very sophisticated strategy, this new kind of threat that Russia has really perfected in a lot of ways, and that's. Demek iň möhüm çärelerden biri olaryň üstüne açyp görkezmek, olaryň eden işleriniň esaslaryny we maksatlaryny açyp görkezmek diýip ol belledi. Bunu şeýle etmek bilen biz olaryň halkymyza we beýleki jemgyýetleri ýetirmäge synanşan negativ täsirini goşadyr. Ruslar Ýewropada ören işçiňni aýdaly golaýda Fransiýada geçen saýlawlarda Kataloniýanyň garaşsyzlygy bilen bagly Ispaniýada geçirilen referendumda ören işçiňdi. Olar Meksikada birýam işçiňleşip başlady. Olaryň Garadağ Respublikasyna döwlet agdyrylşygyna synanşmak üçin eden işlerini hem gödüňinde tutmaly diýip McMaster belledi. Russians were very active in Europe as well, in the French election recently, in the Spanish referendum with regards to Catalonia. Meniň pikirimçe Orsiýanyň durnuksuzlaşdyrjy häsiýetiniň üstüne açyp görkezmek ören möhüm ilkinji ädimdir. Täbäbi haçan hemmeler olaryň essem pessemini görenini olar arabozorluk güýjüni ýitirer diýip ol aýtdy. McMaster Orsiýanyň ABŞ-da ýa-da başga ýerlerde geçirilen saýlawlary öz gatnaşygyny ret edýändigini hem nygtap, ýöne munyň hakykata gabat gelmeýän ret edişlikdigini aýtdy. Olar özleriniň Malaziýanyň howa ýollaryna degişli 17 reis belgili uçury urup ýykyp 298 adamyň ganyny galandyklaryny ret etdiler. Olar Krimde ýa-da Gündoğar Ukrainada öz harbylarynyň bardygyny hem ret etdiler. Ýa-da Siriýanyň prezidenti Başar al-Asadyň rejiminiň himik ýara ulany diýilmegini we muny özleriniň ýaşyrýandyklaryny hem ret etdiler diýip ol belledi. Gollandiýaly derňewçiler we beýlekiler 2014-nji ýylyň iýul aýynda Gündoğar Ukrainada Malaziýa howa ýollaryna degişli ýolagçy uçuryň Orsiýetde öndürilen howa hüjümlerinden gorunmuş ulgamy bilen urulyp ýykylandygyny aýdýar. Orsiýetiň Gündoğar Ukrainada 2014-nji ýyldan bäri dowam edip şu wagtda çenli 10.300 adamyň ölümine getiren uruşda separatistler goldamagy we Ukrainanyň Krim regionuny bir kanun anneksiýa etmegi sebäpli Birleşen Ştatlary we beýleki günwatar döwletler oňa garşy sanksiýa girdi. Olaryň ret etmeginiň mundan beýlek gadary ýok. Meniň pikirimçe biziň etmeli işimiz Orsiýanyň durnuksuzlaşdyrjy häsiýetine garşy çykmakdyr. Ozalan belleýişim ýaly perdäni açyp görkezmeli diýip McMaster belledi.
Ýönümüňe garamazdan Birleşen Ştatlaryň Orsiýet bilen hyzmatdaşlyk etmegiň ugurlaryny tapmagy hem wajyp bolup durýar diýip ol sözüniň üstüne goşdy. Şol bir wagtyň özünde biz Orsiýet bilen aramyzda bolajak konfliktleriň hem öňüni almaly. Biziň etmek isleýän zadymyz Orsiýet bilen bähpitlerimiziň çakmışýan ýerlerini olar bilen hyzmatdaşlyk mümkinçilikleriniň ugurlaryny tapmagy isleýär diýip prezidentiň howpsuzlyk maslahatçysy belledi. Gurrun edilen şol yerlerden biri Demirgazyk Koreýa beýlekçisi bolsa Iran. Ýakyny günlerde Iranyň goluny güýçlendirmek Orsiýete näme bähbit getirir? Bu olary öýren gymmada düşür diýip McMaster'ny ýytady. Gepler Azatlyk Radiosy. Eferde habarlar gündəligi programmamyz. Men Şaýmerdan Gulmurady Kabuldan. Türkmenleriň arasynda gyýyz göçürüp ogul üýrende galyň meselesi bar. Bir söz bilen aýdylanda gyýyzlar pul satylýar. Awgan türkmenleriň arasynda gyýyzyň galyny hasam ýokary. Türkmenler ýaşaýan kä etraplarda gyýyzyň galyny $10,000 geçdi. Şonuň üçin türkmen ýigitleri üýlenip bilmän kösenýär. Gepleşimiziň häzirki tapuryny şu mesele bagşlaýar. Abdulgany Çerkez gyýyzyň galynyň ýokary bolandygy üçin türkmen ýaşlarynyň köpsi wagtynda üýlenip bilmeýär. Seniň pikiriňe görä türkmenleriň arasynda gyýyzyň galynyny kemeltmek üçin näme çäre görse bolar? Türkmenleriň gyýyz galyny awal bilen şu türkmeni hemmeden beter ýeretdikken şu galyň. Galyň ogul ulat dünýä gelse awal bilen şuny üýlendirjeni gaýgyrýarlar. Amma ne okutjany, muny ýa bir kesip üretjegini, onysyny gaýgyran ýoklar, şonu näde oglumy üýlendirsem, okuwna harj etmän şoňa pul ýyňlýarlar üýlendirjek şunu şoňa bir üýlendirsem diýip. Awal peýgamberlerimiz ýaxşy at goý, okut diýen. Üýlendirmek hakymyz ýok bilen. Herdendi. Ony biller gyýyzy oglan muny okutmaly. Oglu üýlendirjek pulumuzy şoň okuwsyna harj etmeli. Ya bir daktarlyk okudaly, injenerlik okudaly, ya bir kesip üreteli, ya tüjaratlyga nemedeli. Özleri üýlenersiň. Özleri şol tapar gyýzam okutsak. Daktar bar gyýlardan. Olar kafir bol. Arapda bar, türkde bar, urduda bar, peştunda bar, hemme taýpada bar. A türkmenden okyp, gyýza okyp daktar bolsa kafir boljakmyşyň. Billeriň bir hili daktar dasturlarymyz bolan ýok, kadymky daktar dasturlary öçede çypyp zyglamaly. Indi ol meselemizi goýmaly. Ömrüniň sowdasy bolýar. Ya bir gyýza alyp berýär, hoşlaýar ýok, ömürlük sowdasy muny satyp bagşalaýyn diýerler. Haýwanda. Arnajyma türkmenleriň il ýaşullary agzy bir bolup bir karara gelse, gyýzyň galyny türkmenleriň arasynda kemeltmek mümkin bolarmy? Gyýzyň galyny gaty ýokary gitdiler. Biz türkmenler arasynda iň bir bätleşik gitýär. Palanyň gyýzymyň çabaha bilen gidipdir diýen öz ordasynyň şobaha bilen gitmese, ýani pes hil ya pes tay ya diýen ýaly pikirler. Düşünje bilen soňky döwürlerde biz Awganistan türkmenleri gaty köp ýurtlara ýaýrap gitdik. Şoltanda Saudy Arabistana ýa-da Ýewropa ýurtlaryna ýaýradylar. O taýda pul tapmak belki bärden az aňsat bolmagy mümkin. Olar gelýärler de bärden gymmat baha bilen bir gyýzy özlerine pata etýärler. Şu zatlarym köp ziýan etdimi diýen. Soň şol baha bilen bolan pata bolunan gyýza şo bahadan hemmelerini şöyle etmelim diýen pikirler dörýär türkmen arasynda. Munyň çözgit ýagdaýy belki ýan gaýdyşyňyz ýaly bir ýyl ýaşullary galy bersedem mollalar şudada dogry derejede, dol derejede şudadyň şu işini ýygynden uğrasalar, ýani şu işe garşy iş alyp barsalar, şu galyň mesele garşy iş alyp barsalar, belki ýygyna gaýdar diýen pikirim bar. Ve ýanky Abdulgany agaň gaýdyşy ýaly bu gepleriň esasy naýbaşy işiniň öňüni almagyň naýbaşy bolsa, okuw diýen pikirmen kellemdi. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.